Kofi ýanyzyň ýanyna Starbucks kuki pişirilen. Yarım paçka yumşak meskenin üstüne 1 stakan şeker. 1 paket vanilin. Yarım paçka kabartma tozu. 1 çemçek krahmal ve 1 yumurtka. 1 çummuk tuz. İnnelimiz bilen hemmesini goýup garşdyrýas. 1 yarım stakan taýyna goýan unumuzy goşup hamir etýäs. Yumruğumuzy batyryp çykaramyza yemleşmeýän bolsa hamirimiz taýyn. Uny hamir şu şekilde gelýänçe goşmaly. Inni yarım stakan fındık goşýan, siz isleseňiz hodan goşup bilersiňiz. Soňra şu şekelady maýdalak goşak. Hamir täzeden ýurýan. Inni täzeden şekelat damjajyklary goşýan. Yarım stakan we täzeden ýurýan. Hamirimiz taýýar boldy. Görüşüňiz ýaly hamirlerimizi dogulap 15 minut 180 derece dukovka goýýas. 15 minut soň çykaryp gyzgyn kas stakanyny basyp çykýas. Hökman barlap görün.